ýene bir zat-da bar, hemmämiz bilmeden çürim. Sünnetdir. Ýagny pygambaryň ýolundandyr. Ertir namazdan soň üç gezek Kul huwallahu ahad, Kul auzu birabbil felak, Kul auzu birabbin nas okymak. Agşam namazdan soň-da üç gezek Kul huwallahu ahad, Kul auzu birabbil felak, Kul auzu birabbin nas okymak. Öwrediň içerdäkilere-de. Kul auzu birabbil felagyň içinde min şerri, min şerri, min şerri, min şerri, Hudaýa, palan zadyň şerinden sakla, palan zadyň şerinden sakla, palan zadyň şerinden sakla, hemme zat bar şoň içinde. Pygamberimiz aýdypdyr, Kul huwallahu ahad wal muawwazateýn hine tumsi we hine tusbih selase marrat tekfike min kulli şeý rawahu Tirmizi. Ertir bilen daň ataraňda, günüň ýaşyraňda, üç gaýtar Kul huwallahu ahad, üç gezek Kul auzu birabbil felak, üç gezek Kul auzu birabbin nas okysaň, bolar şoň özi, başga doga äpetiň öwüne geçmeden çürim başga doga okymasaň-da bolar diýdigi. Bolar şo üç, üç gezek Kul huwallah, üç gezek felak, üç gezek nas okysaň.